Men senden daşlaşıp nirägdeýin. Uzaklardan ýakyn saýyp tapanım. El ayağım bağlap koydu nädeyin, gözleň bilen gurup goýan gapanyň. Men senden daşlaşyp nirägdeýin. Adaşdylar kötül ýollaň öwrümi. Awara, sergezdan bir aşyk deyin, nädip taparyn soň sensiz ugramy. Men senden daşlaşyp nirägdeýin. Daş ýollarym däle güllen düşelen. Senin ellerinden içip aşk meyin, jadyly halydy uçýa düşegin. Men senden daşlaşyp nirägdeýin. Odun alawlatdyň çigirän ojagyň. Senden aýra düşdüm ýürek gıymadmy, daş ýollaryň daşlarynyň gıyçagy. Men senden daşlaşyp nirägdeýin. Kirşidiler törde dutar gyjagyň. Açılıp yapylýan gapylar deyin, däldir seni bagra basan gujagym.